Aşgabatyň bazarlarynda söwdegärler azyk haritlaryny döwlet tarapyndan kesgitlenen arzanladylan narhdan satmaga öňküsi ýaly mejbur edilýär. Şol bir wagtda polisiýanyň we resmiýetiň bu talabyň berjay edilişine gözegçilikleri täze ýyl bayramynyň öň syrasyndaky döwür bilen deňeşdirilende bir neme gowşady. Bu barada Kronika Türkmenistan neşri özüniň ýurt içindäki habarçysyna salgylanyp habar berýär. Neşriň 13 fevralda çap eden habaryna görä Daşowyň bazarlarynda kesgitli narhlar hususy söwdegärleriň tekçelerinde hem yerleşdirilipdir. Gözegçiligiň gowşadylmagyndan peýdalanyp söwdegärler haritlary görkezilen narhyň üstüne ýene 1 manat goşup satýarlar. Mysal üçin mandariniň 1 kilogramynyň 6 manada barabardygy barada narh görkezilen bolsa-da, ony 7 manatdan satýarlar. 1 kilogram apelsin 8 manada, armut we kiwi 9 manada barabar diýilip neşriň habarynda aýdylýar. Neşir etiň söwdasy bilen bagly ýagdaýyň bolsa düýünden başgaçadygyny belläp şeýle diýär. Et tekçesinde etiň 1 kilogramynyň 18 manada barabardygy barada narh görkezilipdir. Ýöne bu narha söwdegärler sünkü we adajyk hem eti çekip berýärler. Jylky etiň 1 kilogramy 30 manada durýar diýilip neşriň habarynda bellenilýär. Aşgabatyň we ýurdun käbir welaýatlarynyň bazarlarynda hususy söwdegärleriň azyk haritlaryny döwlet tarapyndan kesgitlenen arzan narhdan satmaga mejbur edilýändigi barada soňky aýlarda Azatlyk radiosu hem bir näçe gezek habar beripdi. 11 fevralda bu talap howly jaýlarda tamdyr çöregini bişirip Aşgabatyň bazarlarynda satýan çörek söwdegärlerine hem gelip yetipdi. Şonda şäheriň Teke we Älemoşar ýaly bazarlaryndaky çörek tekçelerinde ortaça 500 gram agramy bolan tamdyr we süýtli çöregiň 3 we 5 manatdan dälde 1 manatdan satylmalydygy barada ýürite bildiriş asyldy. Bazar administrasiýasy we beýleki şäher edaralarynyň resmiýleri satyjylary çöregi 1 manatdan artyk satan adamlaryň elinden çörek satýan tekçeleriniň alınjakdygyny we administrativ jeza çäresi hökmünde adyndan 400 manat möçöründe pul jerimesiniň salynjakdygyny duýdurdylar diýip Azatlygyň habarçysy gurrun beripdi. Bu talap tamdyr çöregini satýan söwdegärleriň ençemesiniň öz işini togtatmagyna we bazarlardaky çörek tekçeleriniň deň ýarysynyň ýapylmagyna getirdi. 9 ýanwarda Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherindäki Daýhan bazarynda etiň söwdasyna ýürite gulluklaryn raýat egneşiňdäki işgärler tarapyndan gözegçilik edilip başlanyp, söwdegärlerden bahalary aşaklatmak we döwlet tarapyndan kesgitlenen narhdan satmak talap edildi. Bazarda et söwdasyny edýän söwdegärler etiň 1 kilogramyny 18 manada satmaga mejbur edilýär. Hakykatda etiň 1 kilogramynyň bahasy 30 manada barabar diýip, habarçy bu talap sebäpli et söwdegärleriniň aglawasynyň öz işini besedendigini hem gurrun beripdi. Soňky ýyllarda Türkmenistanda azyk haritlary ýygyderli gymmatlaýar. Munyň bilen bir wagtda ýurtda un, çörek, şeker, ösümlik ýagy, ýumurtga we towuk eti ýaly azyk önümleriniň gyçylygy hem dowam edýär. Bu gymmatçylygyň we gyçylygyň fonunda ýurdun paýtagtyndaky we käbir regionlaryndaky türkmen häkimetleri azyk haritlarynyň narhlaryny döwlet tarapyndan kesgitlenen arzan bahadan satmak boýunça tagalla edýärler. Bu tagallalar soňky 2 aý golay wagtyň dowamında hassa güýçlendi. Azatlygyň ýurt içindäki habarçylary bilen söhbetdeş bolýan söwdegärler azyk önümlerini häkimetleriň kesgitlen bahasyndan satsalar, onda özleriniň peýda görmegiň deregine ziýan çekjekdiklerini aýdyp, bu talabyň ýurdun häzirki ykdysady ýagdaýyna hem de bazar we söwda şertlerine gapma garşy gelýändigini belleýärler.